Ine dostlar metrobusada geldik. Ine indi Ajeriň öýüne barýar. Gelenden bäri elinden telefon düşenok zadyň. Sanki ne varsa düşüyor onun içinden. Bu da şun ýaly. Aleyküm selam aleyküm selam aleyküm. Hemmäňize salam dostlar, gowy ýagdaýlaňyz, janyňyz sagmy, sag-aman okap işläp ýörsüňizmi? Ine dostlar Istanbula-da geldik. Ýene bir vlog wideo bilen siziň garşyňyzdaýyn. Bu günki vlog wideony Instagramda Wepaýew bir ady bilen tanalýan dostumyz Jumanzar bilen dowam edýäs. We häzir kimiň ýanyna barýas? Instagramda Gyzyl Goşun ady bilen tanalýan dostumyz Durdyşka Durdy şaň ýanyna barýas. Bize metrobusda garaşyp otyr. Ine dostlar metrobusada geldik. Durdy şaň ýanyna-da geldik. Dostlar ine metrobusdan çykdyk. Ajereň ýanyna-da az wagtdan barýas. Dostlar ine Durdişka bilen sowgatlaram aldyk. Ine Ajereniň iýun aýynyň ikisinde doglan güni boldy. Men gutlap bilmedim we öz okaýan şäherimde bolandygym sebäpli gutlap bilmedim. Şonuň üçin şu wagt kiçirägem bolsa bir sowgatlar zatlar aldyk ine. Anakom esasy anakomlary gowşuraýyn men. Ine. Sag boluň minnetdar. Ine indi Ajereň öýüne barýar. Indi Ajereň öýüne barýarys. Menem öz gezegimde Mutlu bolsun. Ine dostlar Aýjereniň iş ýerine geldik Collective House. Ine dostlar Aýjereniň ýanyna-da geldik. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Soňunda geldiler. Garaşyp gel gel ine garaşylan myhmanym meniň esasy. Gyzyl goşun. Gyzyl goşuna kaldylar. Tanýansyňyzlar kim şu? Maksadow Daýanç we Gyzyl goşun. Meniň nämäm geldi ne söz beripdi. Bir paket anakom gelipdir ha şuna seret. Bir paket anakom gelipdir maňa. Как раз keseltim anakom bilen görmäne geldi. Sag boluň sözüňizi tutduňyz. Tekrar hoş geldiniz. Şöyle bakayım. Anakomlarym taýýar. Gutlamazdanam taýýarlyk Daýanjakka bilen. Biznesmen aga. El salla. Happy birthday to Happy birthday. Ay doğum günüm ben. Doglan günüňe birazjyk gijä galyp ýöne habarymyz ýokdy. Ilkinji gezek ýöne gaty gijäň bolsa-da bir kiçiräk sowgadymyzy kabul et. Gutlaly. Näçe gün üstünden geçen soň Doglan gün ne tordum doglan gün tordum. Happy birthday to you. To me. Birthday to you. Ellerimizi Happy ayaklarımızı sağlık. birthday, happy birthday. Happy birthday. Bu arada Kurban Bayramyňyz mutlu bolsun. Kurban Bayramyňyz mutlu bolsun. Bayramyňyz kutlu olsun. Dileg dualar kabul olsun. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Hemmäňize spasibo. Tekrardan köp köp sag boluň. Gelenden bäri elinden telefon düşenok şu adamyň bara. Sanki ne varsa düşüyor onun içine. Meni görmäne geldimi, telefon görmäne geldimi? Bu da şuň ýaly. Aleyküm, selam aleyküm, selam aleyküm. Ine dostlar şunuň bilen bu günki bir vlog wideomyzam tamamlanýar. Gelenleriňiz üçin sag boluň we görenleriňiz üçinem sag boluň begenensiňiz diýip umyt edýäs. Intäk ýene-de gowy gowy wideolaryň dowamy geler. Oň üçinem biz bilen galyň. Takipde galyň. Hawa, intäk näçe sany gowy zatlar gelmeli. Biz bilen galyň olary görmek üçin. Onda näme dostlar görüşýänçäk hoş sag boluň. Sag boluň.